Xitayın saatda 350 kilometr tezlik bilen hareket edýän Fujian hawa ýokary tezlikli otlar ýurdun içinde syýahatçylaryň ösmegine itergi berýär we dünýäde demir ýol ulgamynda innovasiýalar öňe sürýär. Ýurdun ýokary tezlikli demir ýol ulgamy häzirki wagtda 470 000 kilometr uzap, diňe şu ýyl bahar bayramynyň gyzgalaňly döwrüne 500 milliondan gowrak ýolagça hyzmat eddi. Şol döwürde her gün ýurdun içinde 14 000dan gowrak otlar adamlar gatnatdylar. Jakarta Bandung aralygyna gatnaýan otlary Qwaptaş daşky görnüşi ajdarhanyň keşfini ýatladaýan otlar yerli medeniýetiň aýrytylyklaryny dünýä ýaymak üçin ýetlenenler. Her bir otlarda 2000 ogolay sensor bar. Bu bolsa emel intellekt bilen işleýän sanly ekiz ulgamy arkaly otlardaky ýagdaýlara edil şu wagt gödekçilik etmäge mümkinçilik berýär. Sensorlaryň sanyny köpeldilmäge gödekçilik mümkinçiligini hasy artdyrýar. Bu bolsa otlarynyň ýagdaýyny has içkin bilmek we gödekçilikde saklamakdyr. Diýip Xitaýyň dowlat eýçiliginiň otla öňürji karhanasy bolan CRRC-niň tehnika bilermeni Lin Peng düşünürdi. Xitay häzirki wagtda sanly ulgam özgörüşliklerini geçirýär. 5G emel intellekti we beýdow nawigasiýa ulgamyna ul ünsürýär. Ýurdun demir ýollar geljekki hereketliliginiň hakyky barlakhanasyna öwrüle. Biz edor tormaz kullanmalarına edil şu wagt alınan maglumatlaryny işläp, tehnik hyzmat meýilleşdirmek, iş wagtyny azaltmak we howpsuzlygy ýokarlandyrmak üçin emel intellektden peýdalanýar diýip Germaniýanyň Norbremse kompaniýasynyň Aziýa ýuwaşman şahamçasynyň dolanýyş geňeşiniň agzasy Jonathan Paddison aýtdy. Buğda demir gazy günnegordan tropiki haýnany çelli gatnaýan her bir ýokary tezlikli Fujian hawa otlasy daş gurşagyň talaplarına laýyklykda öňürlenir. Bu bolsa Xitaýyň ýokary tezlikli demir ýolunyň islenlik howa şertlerine bir kemsiz işlemegine mümkinçilik berýär.